Bugün Fabr Limon zatlaryny äkellim. Garaşyp, zakaz edip, ýürüýte, sargap, söýüp, saýlap, getiren zatlar bilen tanışdyrjak. Bu tuş, wow soňam diýip tuş. 65 manat. Bu antinalot, vannaň agyrtýan, nalotlaryny gidergen. Bulam 65 manat. Bu pasuda moýşy, dereden 3 esi beýle pasuda moýşylardan köp bolup durýar. Bu stoý bolup gelýär, suwa garyp köpräk wagtyny ýitip bolýar, 65 manat. Bu жидкий ütü kokutya sepýän. Srazu elim bilen ýazylýan goýun, ýazylýar. Ýolda zatly gidende de ýadyr, mysal üçin tomuzda biz ýygyp bolýan köýnekler abyşyň giýýäs, derimiz, nimemiz, onu saklaýan tomuz üçin. Bunyň bahasy 60 manat. 55 manat, bunyň bahasy 55. Bu gel dla duş hemem şampun çaýgylar üçin. Bulam 55 manat. Bu hem howa, hemem mata üçin sprey, parfümli sprey. Bulam 55 manat. Bu bir kol damarly aýaklar üçin, ýadymlyk üçin ýörükde. Bulam 55 manat. Gel kokutya. Şampo masaj edýän, gatova ýa. Bulam teňmirler aýyrýan sprey. Şunu sepip soňky maşyna salyp goýýan goýun. Teňmir düşmedik ýaly kol täzelenip durýar. Bunyň bahasy 55 manat mümkin. Nebi keratinli kreflut. Saçyna çalýan, saçyna ýopalan, saçyna çalýan, soň abýom berýän, saçlarynda da gowulýar, ukulatka da edende de gat gowulýar, hemem tomuzda günden zatlaryny goraýar saçyny. Bunun ýedi sany işi birden etdi. Gatova ütüklat edýänlere de gat gowy. Bunyň bahasy 70 manat. Bu çaýyň bahasy 70 manat. Gastra otlardan ýasalan ýürükler, dime. Aşgazyny agyrlar üçin, ýeni siňmeýänler üçin gastra çaý. Biberdi dokulary bardyr. Valentin Ülgaşkin Rose 30 ml parfüm suyu katı kovuli su nежный, стойкостан katı kovuli. İsine söz yok. 130 manat. Bu 450 manat Oferik Sensuel'ı. Bu original duhi bol kitya. Parfüm suyu değil. Duhi barxtny skidkada. Bu bahada 450 manat. Buna dastavkamız muhtur. Şekerçine, aşağı şekerine. Sargap bir yağı yeniden neyemi gerek olsa. Bu min oğul alanca ratlam. Yenide hem medatla özüm yazış alsana şu zatlan barını 20% skidkalat bilyanız.